Türkmenistanda daşary ýurt pasportyny edinmek ýa-da wagtynda almak hemme el ýeterli däl. Azatlyň habarçylary dokumentlaryň taýýarlanýan wagtynyň ýyda süýşürilmegini we resmiýetiň pasport bermekden ýüz öwürmegini esasy meseleler hökmünde görkezýärler. Şeýle problemalara hususan da goşa raýatlygyna eýe Türkmenistanyň raýatlary duçar bolýarlar. Azatlyň habarçysy Aşgabatly Dienanyň pasportynyň taýynlygy barada migrasiýa gullugundan wagtynda SMS gelmän soň migrasiýa gulluguna baranlygyny we pasportynyň taýýar däldigini anyklandygyny habar berýär. Azatlyň habarçysynyň gurrun berýän wakalaryň birinde Aşgabatly Dienanyň pasportynyň taýynlygy barada migrasiýa gullugundan wagtynda SMS gelmän soň gulluga özü barypdyr we pasportynyň taýýar däldigini anyklapdyr. Aradan bir ay ýagny özleriniň daşary ýurt pasporty üçin resmi namalary kabul eden wagtynda yglan eden möhleti geçip gitdi. Baranda oňa resmi namalaryň entek taýyn däldigini, ýöne onuň kompýuterda bardygyny, Russiýanyň raýaty bolany üçin 2 ay garaşmalydygyny aýtdylar. Bu ýeke ýagdaý däl. Maskala agzalarynyň käbiriniň kompýutery girdilmedi halatlary ýa-da dokumentleriň ýitirilen ýagdaýlary köp. Bilet satyn almak kyn, üstüne para berip bilet satyn alan adamlaryň ýagdaýyny göz öňüne getiriň. Dip habarçymyz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä migrasiýa gullugy Dienanyň dokumentlerini kabul edende pasportyny taýýarlamak üçin yglan eden möhleti bir aýdan ibarat bolupdyr. Habarçy bu Dienanyň türkmen raýatlygy bilen birlikde ortaýatyň hem raýatlygynyň bardygyny şu sebäpden oňa 2006-njy ýyldan bäri daşary ýurt pasportynyň berilmänligini habar berdi. Azatlyk radiosy Dienanyň adyny onuň howpsuzlygy nokta nazaryndan agzamakdan saklanýar. Ýangy ýakynda goşa raýatlygyna eýe bolan Türkmenistanlylar üçin 20 ýyla golay wagtdan soň Türkmenistanyň daşary ýurt pasportlaryny almak mümkinçiligi döredi. Iýun aýynda migrasiýa gullugy 2003-nji we 2015-nji ýyllar aralygynda ortaýatyň raýatlygyny alan Türkmenistanyň raýatlaryndan daşary ýurt pasportlaryny taýýarlamak üçin dokumentlary kabul edip başlady. Bu aralykda daşary ýurt pasportlaryny almagyň özü goşa raýatlygyna eýe bolan türkmen raýatlarynyň ýurtdan çykmagy problemasyny çözmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy türkmen raýatlygyndan ýüz öwürmek bilen ýurtdan hemmişelik gidýän bir maşgala barada habar berdi. Olaryň elinde derur dokumentlaryň bolmagyna garamazdan ortaýada uçýan uçardan düşürilipdir. Habarçynyň sözlerine görä bu maşgalanyň türkmen raýatlygyndan ýüz öwürmegi baradaky maglumatlar kompýutere girdilmändir hem şu sebäpden olar ýurtdan çıkarılmandır, deyip habarçy gurrun berýär. Goşa raýatlygyna eýe bolan türkmen raýatlarynyň onlar çyllap ýurtdan çykmagy üçin seýrek mümkinçilikleriň biri Ortaýat Federasiýasyna göçüp gitmek statusyny almakdy. Emma munyň üçin hem derur dokumentlary almak işi köplenç udaga çeker. Türkmenistanyň kronikasy neşri Ortaýatyň Aşgabatdaky elçihanatyny salgylanyp wagtlaryň ýaşamak üçin tapşyrylan dokumentlaryň taýýarlanmagynyň ýyda çekilmeginiň sebäpleriniň türkmen döwlet edaralarynyň haýal işlemegi bilen baglanşyklydygyny habar berýär. Raýatlar wagtlaryň ýaşamak hukuky üçin ýüz tutanda konsulluk bölümi ilki bilen türkmen tarapyndan raýatyň suud edilip edilmänligi barada maglumat soraýar. Soňra arada berjegini ruhsat almak üçin dokument tapşyrmagy çagyrýar. Konsulluk bölümine ýüz tutanlar barada fevral-may aralygynda uradylan maglumatlar türkmen tarapyndan gijikdirme bilen ýagny hemmesi bir wagtda iýun aýynyň ortalarynda gelipdir diýip Türkmenistanyň kronikasy ýazýar. Azatlyk radiosy bu meseleler boýunça Türkmenistanyň migrasiýa gullugundan we Ortaýatyň Aşgabatdaky elçihanatynyň kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň raýatlaryna daşary ýurt pasportyny edilmek mümkinçiligi ýurdun daşyna çykmagy mümkinçilik berýär.